Şu pursatda Yakup men mümkün bolsa Halipa kompozitor Recep Recep'in sadyna Şahir Akmurat Hocanyň ýazyň sözlerine 25 ýaş meni däli etmedi, däli etdi senin gara gözleriň, gam gussany duyar ýaly etmedi, däli etdi senin gara gözleriň diýip aýdym aýdyp berýär. Ol howes bilen Halipa. Başsyna. 25 yaş beni deli etmedi, deli etti senin kara gözlerin. Gam gussanı duyar yal etmedi, o deli etti senin kara gözlerin. Gül vereyin iska başın aylatma, gül götürün yamanlığa meyletme. Ho gönlümüzge bosanlara seyletme de, deli etti senin kara gözlerin. Aşık bollum men bir bahar yürekle, yürek verdim temiz yürek gerekler. Duymak için neçe ömür gerek gel, duymak etti senin kara gözlerin. Şanına bağışlap sada sözleri, aydım aydan yanlandırıp düleri. Bana bakyan özge gödül gözleri, yo söymed etti senin kara gözlerin. Bana bakyan özge gödül gözleri, söymed etti senin kara gözlerin. Deli etti senin kara gözlerin, söymed etti senin kara gözlerin.